Gepleyer Azatlyk radiosi. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Bugün 2022-nji ýylyň 24-nji dekabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiodan men Ýogşan Urban alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň websaýtyny iň köp okulan habarlaryň başyny türkmenistanylaryň 13 ýurda wizasy sapar edip bilýänligi baradaky maglumat çekýär. Türkmenistanlylar dünýäniň 13 ýurduna Antigua we Barbuda, Barbados, Dominika, Ekvador, Gambiya, Haiti, Namibia, Palestina we Saint Vincent, Grenadine döwletlerine wizasy baryp bilýär diýip Salam News neşri Passport Index internet neşrine salgylanyp habar berdi. Mundan öň türkmenistanylar Türkiýe hem wizasy baryp bilýärdi we bu ýurt ýokarda azalan ýurtlardan tapawutlykda türkmen migrantlarynyň iň köp gidýän uğru boldy. Emma bu mümkinçilik türkmen hökümetiniň talaby esasyna sebäbi aýdylmazdan ýeterli. Türkmenistanyň raýatlary Katarda, Sri Lankada we Cote d'Ivoire'da hem özüni belli galdyryp ýürüýte ruhsatname esasyna bolup bilýärler. Şeýle-de hökümetçi neşir Türkmenistanyň raýatlarynyň 3 ýurda baranlaryna belli galdyryp 48 ýurda hem baran wagty wiza alyp bilýänligini belliýär. Neşiriň ýazmagyna görä Türkmenistanyň raýatlary Gruziýada 360 gün, Malaziýada 90 gün, Filipinler we Mikroneziýa döwletlerinde hem 30 gün wizasyz bolup 134 ýurda wizaly baryp bilýärler. Şol wagtda Türkmenistanyň özi wiza almagyň we barmagyň iň bir kyn ýurtlarynyň sanygyna galýar. Bu hepde Azatlygyň websaýtyny köp okulan habarlaryň ýene biri bolsa, Balkan welaýatynyň bir näçe önümçilik kärhanasyna geçirilýän derňe işleri bilen bagly. Türkmenistan polisiýa gözegçiligini güýçlendirip, täze ile taýýarlanýar. Türkmenistanyň täze şäher peýda boldy. Oňa arkada ady dakyldy. Ýazyň ýyla sanyny aýdynlaşdyrylmagyna garaşylýan wagtyny resmiler BMG'nyň netijeleri çap etmek tekliplerini öwrenmegi wada berýär diýen at bilen çap edilen habarlarymyz hem bu hepde Azatlygyň websaýtyny iň köp okulan maglumatlaryň bäşligine giripdir. Azatlyk radiosu Instagramda. Türkmenistan maradaky iň soňky we täze maglumatlary indi Azatlyk radiosynyň Instagramdaky sahypasyndan hem ýydarlap bilersiňiz. Azatlyk radiosyny Instagram sosial ulgamynda gözlew bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tapyp bilersiňiz. Bize goşulyň. Gepleyer Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyň mejbur zähmet we üýtgedilmedik owa syýasaty hemde alyk gyçylygynyň düýp sebäbi baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Öňkü ýyllardan tapawutlykda Türkmenistan bu ýyl gogaça meýdanlaryndan ýygnalan ag altyn hasylynyň möçüri baradaky gümürtük sanlary çap etmekden nämçündir saklandy. Egerde halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň goloýda ýurtdaky dolandyryş şäk guruluşyny kämilleşdirmäge bagyşlanan mejlis saýdan sözlerinden çen tutulsa, o hojulugyny emele gelen agyr ýagdaýda ýene-de häkimler we daýhanlar günäkärlenjegi meňzeýär. Ýurda 15 ýyl ýolbaşçylyk eden KK'synyň we ondan öňki prezidentiň alyp baran o hojuluk syýasatlarynyň netijelerini miras alan Serdar Berdimuhammedow ýurtdaky suw meselelerini bölekleýin tasdiklap, o hojuluk toplumyna gözegçilik edýän ornwasaryny täzelän hem bolsa, o hojuluk krizisi we alyk gyçylygy bilen bagly meseleleriň düýp ödenine aralaşmakdan, bu urda görýän çykalgalaryny açyk aýtmakdan saklanýar. Yerli synçylaryň şol sanyny odolky suw guruluşyk injeneri Nur Muhammed Ganamowyň radionyň yerli habarçylarynyň aýtmaklaryna görä, bu ýyl paýta hasyly öňkü ýyllardaky garanyňda hem has pes boldy we täze prezident bu ýagdaý dymmak bilen tasdikleýäni çalym edýär. Bu temany kärdeşim Merdan Saryýew dowam etdirýär. Türkmenistanyň prezidenti Ministrler Kabinetiniň Owa Senagat toplumyna gözegçilik edýän urunbasary we vilayet häkimleri bilen iş maslahatyny geçirdi diýip
TDH 19 dekabrda habar berdi. Emma Serdar Berdimuhamedov öňkü prezidentlerden tapawutlukda meydanlardan soň üptügüne çeline ýygnalan bol paxta hasyly barada näme üçindir dymmagy makul tapdy. Online görnüşinde geçirilen maslahatda ýurdun sebitlerinde alınıp barılan owu hojuluk işleri bilen baglanyşykly meselelere garaldy. Ýöne paxta hasyly barada döwlet tawsyrlyklarynyň ýerine ýetirilip ýetirilmänligi barada hiç zat aýdylmady. Mundan öňki ýyllarda Sowet döwründen gelýän adat esasynda ýokary paxta hasylynyň ýygnalandygy aýdylýardy. Azatlyň habarçylary paxta meydanlaryndaky mejburi zähmetiň bu ýyl dekabrın ortalaryna çeline dowam ettirilendigine habar berdiler. Türkmenistanda paxtaçylyk Sowet ýyllaryndan bäri mejburi zähmetiň iň ulanylýan pudo hökmünde bilinýär we ýurtdaky azykçylygynyň sebäpleriniň biri hasaplanýar. Emma muňa garamazdan Sowetler döwründe strategik ekin bolan gowuçy ekrançylygy, Garagum kanalynyň gurulmagy we suw serişdeleriniň uly meçwerlerde bir tarapy ulanylmagy bilen ýerleriň uly meçwerlerde soruladylmagyna, yer asty suwlaryň derejesiniň ýokary galmagyna we azyklyk ekinleriň sol sanda ot iýimlik ekinleriň hasyllygynyň iýdigderilip peselmegine, miweli agyslaryň köpçülikle ýitirilmegine alyp geldi. Bu ýagdaýlar bölükleýin boyun alınıp, ýurdun öňkü prezidentler tarapyndan bir näçe edek täze siýasat özgörtmeler diýilýänler yglan edildi. Emma daýhanlara erkinlik berilmedi. Owa ilatynyň ýyl-ýyldan garyp düşmegine getiren netijesiz owa hojuluk siýasaty içerki migrasiýanyň daşary ýurtlardan iş gözlemegin güýçlenmegine, 10 miňlerçe adamyň daşary ýurtlara gitmegine sebäp boldy. Emma häkimetler bu ýagdaýy açyk tasdiklamaýar. Türkmenistanyň häzirki prezidenti öňkü prezidentlerden tapawutlukda suw meselelerini bölükleýin boyun alandygyna garamazdan owa hojulugundaky agyr meseleleri çözmek üçin häzir çeline hiç bir özgörtme meselesini gozgamaýar. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň owa hojulugundaky meseleler barada nowatdaky söhbetimizi dinleýärsiňiz. Kiçi Berdimuhamedov Uly Berdimuhamedowden tapawutlukda Sowet döwründen gelýän artdyryp ýazmalar, paxta plananyň aňyr ýany bilen doldurulan nugaradaky açyk ýalany gaýtalamakdan saklanyp, hakykata tarap ädim ätdip Nurmuhammed Hanaw Azatlyk bilen eden telefon söhbetdeşliginiň öňünden aýtdy. Türkmenistanyň döwlet üçinçilik edarasynyň olurky başlygynyň pikirçe, owa hojulugundaky ýagdaý, owa adamlarynyň gazanç etmek mümkinçiliginiň görülüp estilmedik derejede eýilgiderli pese gaçmagy ýurdun iň uly baýlygy hasaplanýan adamlaryň jan saglygyna, ýaş nesilleriň akyl sagdynlygyna weküm salýar. Sebäbi görk eginden saglyk agyzdan dipdirler. Azyň aňy bolmaýar dip öňkü diplomat aýtdy. Howpsuzlyk aradalar sebäpli anonimlik kertinde işleýän habarçylarymyzyň biriniň sözlerine görä, bu ýyl paxta hasylynyň pes bolmagy ýyl içinde meşhur bolan ak ýagyň hem açyk satyga çykarylmadygyna alyp geldi. Häzir her hojuluga aýda 1,5 litr ak ýag satylmagynyň özi hem köp zatdan habar berýär. Sebäbi mundan 5-6 ýyl odal paxta çigidinden alınýan ak ýag dukanlarda açyk satyga çykarylýardy diýip habarçymyz aýtdy. Olarlar islesen 40 litre çenli satyn alyp bolýan ýag inni 2 ýyl bäri paýok diýilip berilýän harytlaryň sanyna goşuldy. Her aýda 1,5 litri 16 manatdan berilýän ak ýag bazarda 40 manatdan satylýar. Bu paxtanyň bu ýyl hem gowy bolmanlygyny aňladýar diýip habarçy kärendeçileriň köpüsiniň öňürüp bilmedik paxtasyna derek pul tölemeli bolanlygyny, ýogsa olaryň kärende ýerleriniň elinden alynmaly edilenligini görüň berdi. Türkmenistanyň öňkü iki ýol başçysy owa hojulugundaky korrupsiýany, hasyllygyň pesligini bir näçe gezek boyun aldy. Ýöne Sowetler döwründen gelýän dolandyryş usullaryny, daýhanlary we marlarlary, şol sanly büdjet edaralarynyň işgärlerini mejbur zähmetden boşatmak, hakyky bazar ykdysadyetine geçilmegini çaltlandyrmak islemet diýip Nurmuhammed Hanaw Azatlyk bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Onun pikirçe, döwlet ýeri we ekiljek ekini, önümiň satyljak nyrklaryny ýa ýerini daýhanlaryň özleriniň keskitlemegine mümkinçilik bermeli we esasan suw deskalaryny awatlamagy, owa etrap ýerleriniň awadançylygyna ul serişdeler goýberip adamlaryň garyplykdan çykmagyna kömek etmeli.
Emma Türkmen medeniýetine we hökümet meclislerine ýurtda emele gelen ykdysady kynçylyklar, şol sanyny daýkanlaryň erkseligi we ýyl-ýyldan garyp düşýäni barada açyk gurrun edilmeýär. Muňa derek Gurbanguly Berdimuhammedow prezidentiň tawsyry bilen geçirýän maslahatlaryny özüniň prezident döwrüne aýdan sözlerini gaýtalap, daýkanlaryň önüm öndürmek üçin ähli mümkinçiliginiň bardygyny tekrarlaýar. Şonuň bilen bir wagtda Serdar Berdimuhammedow hem o huzurlyk barada söz açanyny kakasynyň 15 ýyl gaýtaran sözlerini agrotehnik kadrlary berja etmek baradaky tawsyry gaýtalýar. Emma azatlygyň habarçylarynyň ýazmagyna görä, agrotehnik kadrlary berja etmek üçin olaly suw gerek. Birinji mesele suw. Bu mesele döwlet derejesinde üns berilmeýär. Suw bar ýerine esrip bolup ýatyr. Suw ýok geri gurap tozap ýatyr. Aralyk ýaplary, kanallary betonlamak işleri arzu bolmagyny galýar. Gamyş basan, arasylmadyk ýaplar suwun köp böleginiň barmaly ýerine barman ýeri siňip galmagyny getirýär diýip habarçymyz aýdýar. Bir näçe ýyl mundan redaksiýa gamyş basyp ýatan ýaplaryň fotosuratlaryny beren habarçynyň pikirçe, derýadan gelýän suwun köp bölegi ekin meýdanlaryna ýetmän ara ýaplarynyň töweregine ýeresiňýär. Kızgın günün aslında ısı havada buğarıp yok bolýar. O huzurluğundaki ikinci ulu mesele azatlığın habarçıları bilen anonimlik şertinde uğurlaşan suw hünermenlerinin tasdiklamagyna görä akavalary arasalayan o huzurluk tehnikasının bolmazlygy ýa-da juda az bolmagy bilen bagly. Türkmen hökümetiniň ilgiderli satyn alýanlygyny aýdýan daşary ýurt tehnikalary, könelşen tehnikalaryň daýkanlara arzan wagtdan satyljagy barada berilen wadalar garaşlan netijeleri bermedik bolarly. Şonuň bilen bir wagtda resmi taýdan tasdikladyp ýa inkar etdirip bolmaýan maglumatlary görä, daşary ýurtlardan satyn alynan o huzurlyk tehnikalary ýygyň pes bolmagy sebäpli derrew sanyň çykýar we olaryň bölekleriniň ogurlanyp gerekli adamlara ýer astyndan satylýanlygy habar berilýär. Şeýle-de owa hyzmat kärhanalaryna ulanylman gerek bolanyny satmak üçin saklanýan o huzurlyk tehnikalarynyň hem bardygy aýdylýar. Türkmenistanyň daýkanlaryň elini işden soğudan 10 miňlerçe adamyň şäherlere zähmet migrasiýasyna gitmegine sebäp bolan ýene bir mesele bolsa, daýkanlardan satyn alynýan önümiň bakasynyň tas 30 ýyl bäri juda pes bolmagy bilen düşündirilýär. Azatlygyň habarçylary gogo çeken kärenleçileriň döwlete tawsyran pagtasyndan alýan girdejesiniň güderan üçin asla ýeterlik däldigini, emma hökümetiň bu mesele düýbünden baş galdyrmaýanlygyny aýdýarlar. Habarçylaryň berýän maglumatlaryny pagta tawsyryan kärenleçileriň girdejileri barada getirilýän sanlardan, deňeşdirmelerden çen tutulsa, türkmen daýkanlary nädip güderan aýlaýar kaden sowal berýär. Şol wagtda olar daýkanlaryň elinden tas mut diýen alynýan pagtadan öndürilýän dokma önümleriniň ilaty gaty uly wagtdan satylýanlygyny habar berýärler. Daşary ýurtlarda öndürilen egneçikler hakyny aýdyp hem oturmaly. Bir sany Adidas sportivkasyny aljak bolsaň 6000 manat tölemeli. Ýa-da bolmasa bir iPhone telefonuň bahasy 30.000 manat. Egerde bir daýkan 2 tonna pagtasyna 800 manatdan dohod alsa, adamdan 30 ýyl girdejesini sowman ýygnasa, şeýle telefon alyp biler diýip habarçymyz aýtdy. Gepleýär Azatlyk radiosi. Türkmenistanyň o huzurlyk kynçylyklary we azyk gıtçylygy baradaky söhbetimiziň lýarsyňy. Diňe Türkmenistanyň däl, dünýäniň beýleki ýurtlaryna hem o huzurlygyndan alynýan önümleriň muktary köplenç esasan daýkanlaryň dökün bilen üpjünçiligine bagly. Türkmenistan soňky ýyllarda dökün meselesine kän üns berýär we bu urdaky meseleleri çözmek üçin suw deskalaryna karşylanan terişdelere garanyny, haskän döwlet terişdesini karşylady we garaşsyz neşirlerde çykýan, hökümet tarapyndan hiç bir açyk reaksiýa bildirilmeýän habarlarda aýdylmagyna görä, ýurdun himiýa kärhanalaryny öndürilýän önümleriň bir bölegi gümürtük ýagdaýlarda daşary ýurtlara eksport edilýär.
şonuň bilen bir wagtda garlyk kombinatyny öndüriljekdi we Hindistan, Hatay ýaly ýurtlary eksport ediljekdigi wada berilen kal dökünleri barada näme üçindir resmi maglumat berilmeýär. Yerli habarçylarymyzyň biriniň maglumatyna görä, bu ýyl paýta hatyrynyň soňky 30 ýylda iň pes bolmagyny daýhanlar hem haýran galy. Yerli hünärmenleriň käbiriniň pikirine görä, bu dowam edýän ýetmezçilikleriň gapdalyndan daýhanlaryň işi juda sowuksala çemeleşmek bilen bagly. Gogo çekilen yerlerdäki ýydak işleri has pes ýagdaýda alınıp barly. Sebäbi daýhanlar ýydak işlerini sowuksala seredip başladylar diýip habarçy hünärmenlere salgylanyp aýtdy. Tehnika ýeter ýetmezçiligi has güýçlü bildirdi. Her suw tutumundan öň traktor gogoça joýlaryny agdaryp çykmaly we derman bermeli. 4 gezek ösüş suw tutulýan bolsa, 4 gezek kem tehnika gogoçanyň aşagyny ýumşatmaly, derman goýup çykmaly. Ýöne 4 gezek ederek 2 sapar sürüm, düýüp ýumşatma işleri geçirildi. 2 sapar dökün berildi diýip habarçy daýhanlaryň işden sogamagynyň sebäbini düşündirdi. Şeýle de habarçymyz döwletiň kärenneçileri bu ýyl hem ağırlanýyny aýdýar. Öz kärenne ýerinden ýygnalan paýtanyň çigidinden alynan künjaranyň we şirodyň daýhanlaryň özüne beriljekdigini aýtdylar. Paýta planyny doldurmadyk kärenneçe iň berilmeýär. Ýöne planyny dolan kärenneçilere hem wada berilen iň dol düzgün berilmedi diýip habarçymyz öz çeşmelerini salgylanyp aýtdy. Şeýle dol berilýän iýmiň agrymyny artdyrjak bolup, oňa çaňgalak garlynlarynyň goşulýan halatlarynyň köpelendigini, egerde daýhanlar almakdan boyun gaçyrsa, ondan hem galýanlygyny gurrun berdi. Lewapda habarçymyzyň tasdiklamagyna görä, Türkmenawatdaky paýta ýagda wodunyň ýolbaşçylary kärenneçilere başga garlyny goşulan pes hilli iýimleri hödür edýärler. Kärenneçiler bu iýimi alyp, desini alyp satarlara satjak bolýar. Emma olaryň kilogramyny 3 manatdan hem almaýarlar. Kärenneçilere berilýän iýimiň hilinden alyp satarlar hem habarly diýip habarçy aýtdy. Türkmenistanyň ow hojalygyny emele gelen agyr ýagdaý, daýhanlaryň boynuna dakylan paýta we buğday planlary we 30 ýyllap yaramazlaşan suw, tehnika we dökün ýagdaý ýurtda dören alyk getmezçiliginiň, malimleriniň görülmedik derejede azalmagynyň we gymmatlamagynyň esasy sebäbi bolup durýar diýip Hanan pikir edýär. Progress.net online neşriniň bütün dünýä bankynyň global alyk hukuklugy barada täzelenen sanyna salgylanyp ýazmagyna görä, alyk inflyasiýasynyň derejesi Gazagystanyň 21%, Kyrgyzstanyň 18% golaý we Täjikistanyň 9% golaý bolup durýar. Elbetde Türkmenistan we Özbegistan boýunça bu urdaky maglumatlar el ýeterliler. Olar habar berilişi ýaly ýeterlik derejede ygtybarly maglumatlaryň bolmadylygy sebäpli bütün dünýä banky Türkmenistanyň ykdysady önümçiligi, girdejesi we ösüşi baradaky maglumatlary çap etmeýär. Progress.net online neşri bar bolan maglumatlara sarylanyp, Merkez Aziýanyň ady önümleriniň inflyasiýa derejesiniň erwet diýilen kategoriýa girýänligini belleýär we bu Merkez Aziýada narhlaryň gymmatlamagy derarly ady önümlerine el ýeterliligiň kynlaşanlygyny görkezýär diýen netije gelýär. Türkmenistanyň ady önümlerine el ýeterliligiň kynlaşanlygyny öňkü we häzirki prezidentleriň her bayramçylykdan öň bazarlary el ýeterli wagtdan satylýan önümler bilen üpjün etmek barada beren we berýän tawsyryklar hem tasdik edýär we bu Aşgabatdaky hökümetiň ýene bir ýyly netijesi o hojalyk siýasaty bilen tamamlanlygyny aňladyp biler. Hormatly dinleyijiler, Türkmenistanyň o hojalyk baradaky söhbeti odalky suwurlyşyk inженери Nur Muhammed Hanan bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Nur Muhammed aga Türkmenistan köp ýyllardan bäri ilkinji gezek paýta planynyň dolup dolmanyny barada dymmak pozisiýasyny saýlap aldy. Serdar Berdimuhammedowyň ýygnalan paýta hasyly barada dymmagy nämenin alamaty? Ol özünden öňkü prezidentleriň gazanlan ýylýan gümürtük üstünlükleri ýolundan ýüdegir ýarmy ýa-da bir ýerde başga bir mesele barmy? Öz pikiriňizi aýtsaňyz. Hakikaten
önkü prezidentler esasam yankı Niyazov döwrüne yalan sözläp dolmadyk yerine de dolly artık mesulendi raport etmek olur. Sovet Soýudynyň geçen kesel ol. O döwürde de yalan sözlenip yalan raportlar berilýärdi. Ýadyňyza düşen bolsa gidilýän başlyk diýin barlyk edip yankı özbekleri, türkmenleri bir sefer Pawsa etken döwletler barlaşdyryp kemçiliklerini çykaryp. Şoň üçin men gejek bolýanym ol Niyazowdan geň görmeli zatdyl. Berdi Muhammedowyň etken işlerini dowam edip. Ýöne Serdar nihas geçpi döwrüň nesili diýsem ýalňyş bolmaz. Ýöne ol hakykatdan şun ýürekden şo diýçek bolýarmy ýa başga pikir barmy? Edil şumal aýtmak näme üçin diýsem, üstünde kakasy. Ol edecek zatlaryny doly edilmeýär diýip aşaçan aýdyp bolar. Näme üçin diýsem, kakasy öňkü ýoldan kän sowdurmajak bolar ony. Bu mahalam agakyny gepinden çykylmaýany görnüp duranda. Näme üçin diýsek, käbir hereketleri entekken yol bermejegi görnüp dur. Bir topar zatlara goşulşyp meclisin ýokary palatasy bolsa olar ýa-da meselelere goşulmak eýleki döwletler reset görsek. Berdi Muhammedow ne prezident hökmüni alyp barýar şu mahalam. Şoň üçin Berdi Muhammedowyň bu eden hereketi hakykatdan ham bir zatlary üçe kolýarmy ýa entek bir doly etşegişini edilmän soň netijesini näme boljagyny edil şun asysan aýtmak kynny pikir etýär. Näme üçin diýseniz ýa-ni düşünürdim. Kakasynyň uly täsiri bar entek Serdar. Onu bir tarapdan şu paýtaçylykdaky kada bolan, adat bolan şol wagtda hemmeler tarapyndan bilinýän ýa-da çak edilýän yalançylygy Serdar gaýtalamakdan saklandy da näme de bolsa, nähil sebäbi bolsa. Siziň pikiriňizçe şeýlemi? Bu Serdaryň pozisiýasy hökmünde görülüp bilermi? Hakykatdan hem diýsek ýalňyş bolmam kadiýan. Näme üçin diýsem, nähili Gurban ulyň täsiri barym bolsa, şo gorkman ýa şoň täsirinden çykyp eden hereketi mençe ol atyr ulyadym diýip pikir etýän. Hakykatdan hem şol şeýdip eden bolsa ýa entek diýene birazçyk oňa baha bermek irrak kadiýan. Inni Nur Muhammed ağa o hojalygyny emele gelen ýagdaý o adamlaryň durmuşyna nähil täsir etdi. Sebäbi Sapar Murat Niyazow döwründe, Gurban Uly Berdi Muhammedow döwründe o hojalygynaky ýagdaýlar bölekleýin boyun alyny tasdiklanly. Şo paýta hasylynyň yeterlik ýetişdirilmeýänligi, ýygnylmaýanlygy bölekleýin boyun alyny. Şo hasyl toýlar tutulanan bolsa, planyň dogrulygyny aýdylanan bolsa. Şoňla birlikde de ýylatyň ýagdaýynyň barha yaramazlaşýanlygy, ýurtdaky azyk problemler baradaky meseleler belli boldy. Sizde bu barada maglumat barmy, özüňizde maglumat barmy? Bu arada maglumat bar ýoksun. Bize de habar edýär oğullardan, tanışyşlardan. Aynı doğanlar nasıl diýsem ýalňyşar, näme üçin diýsem olara maňa çykaýsalar kän azar berýärler. Şoň üçin bir topar tanışyşlardan berýän habarlary boýunça gitdikçe erwetleşýär. Ol erwetleşäýmeli Türkmenistanyň ýagdaýyny görüp durkak. Näme üçin diýseniz birinjiden halkyň ýadymyň alajatyny edilenok. Ol belli zat. İkinciden iň bolmanyna ýanky un çöregem ara barym ýöne gyt bolup dur. Adamlary ýeçenok. Eýleki zatlaryň adynan çyçakkal. Odaşın biri bir gurrun verdi öz wagtyna. Meske ýaga beýlede dursun. Kara palta çydyň ýagym şo da gyt bolup dur. Şonam bir gerek wagty tapdyryp duranok. Diýip şeýdip bir mesele getirýärdi. Iň bolmanyna şo öz ekinji agaçlaryna dolu suwam ýetirip bilenoklar. Ýoksa şol öz ekinden ýerinden eklenibiljek bolan şoňa da hökümet tarapyndan kömek ýok. Şoň üçin o bu hojalygyň ýagdaýy, o hojalykdaky ýaşar halkyň ýagdaýy has erwet şäherden. Şu ýagdaýa täze prezident Serdar Berdi Muhammedow düşünýänler öýdýäňizmi? Şu ýagdaýy bilýänler öýdýäňizmi ýa bir habarmy kar? Ýoksun. Bir adam öz akylyna bolsa, iň bolmanyna şo halkyň alajasyny dep bir hakykat ýagdaýy bir gören diýse, bir oğulary aýlyk görämeli. Ondan başga hiç bir ýerden habar gerek gel oňa. Öz gözü bile görenne şonu görür, deňeşdirip biler. Näme de bolsa ol soňky döwrüň ýetişen netijem bolsa, näme de bolsa tek ýaş ýagdaýyna o döwürlerem gören, o döwrüň owasyna gören deňeşdirip biler. Şo ýylyň içinde nähili derejä ýetenli.
Şoň üçin näme? Hakykat Serdar Berdimuhammedowyň niyeti halkyň alajasyny etýän bolsa, ya o yerlerine ýaşaýan halkymyzyň ýagdaýyny görjek bolsa, o waň ýagdaýyny görjek bolsa, bir aýlanyp görmeli. Diňe şoýamki, näme aşawadyň töweregine ýaly o görkezme ogullar däl. O yürüyüşe käbir oğulları jaýlaryna çenni, käze jaý gurulyp, ýollaryny oňaryp, paýta yerlerini, madenlerini gerek zatlar bilen üçüm edip. Olar ýaly görkezme oğullar gerek gel. Hakykat owany görjek bolsa, birazçyk aşawatdan daşyraga gitmeli, seretmeli. Şondan hakykat ýagdaý görebiler. Bu Muhammed ağa, siz azatlyk bilen söhbetdaşlyklaryň birini Yurdun birinci prezidentinin ilaty mätäç hökümete mümkün bolýuça kän garaşly ýagdaýda saklamak niyetinden uğralýanlygyny öňe sürdüňiz. İkinci prezident Gurbanuly Berdimuhammedow 2007-nji ýylda owa adamlarynyň meselesini çözmegi wada berdi. Ýagny öňkü prezidentin döwründe owa adamlarynyň ýagdaýynyň peşeçenligini gaýtaklaýyn tasdik etdi. Emma onuň eglan eden iki reformasy hem netijesi çykana meňdiýär. Sizin pikiriňizçe Gurbanuly Berdimuhammedowyň reformalarynyň netijesi çykmagynyň esas sebäbi näme boldy? Ol Ýokşan köp zatda diňe oğuzluň ýagdaýy üçin başga zatlarda da reforma diýilýär, käbir programmalar gurulýar, ykdysady meselesi bolsun, sosial meselesi bolsun, aýlyk günlük meselesi bolsun, ýaşlaryň ýagdaýy bolsun. Bir topar çäre görmek üçin bir edilýän hereketleri görkezme boýunça edilýär, ýa-ni kanunlaşdyran bolýarlar. Ýöne muhimmeti diýsek kişidillen beyarda galya. Dine kağıza galya. Hakikata gedek galanna şoň dowamy ýok. Şoň üçin bu reformaların görkezme üçin edilýän. Meselem ýa-ni yurttaşyny görkezme üçin hafiz alazatýär, hakykatan şolar reform etýär, halkyň alazatyny gözüňde tutup diýen bir görkezme näme reformalar edilýän ýazylýar kağıza. Ýöne şo kağıza galya. Hakikat reform etjek bolsak öňe geçdi. Dünyada bir topar görüllü devletler var. Şu açlıktan nahili baylığa geçýärler. İň bolmanda şu devletden var. Ondan bir bölegi ulansalarım, şuňky ýagdaý bu derejä ýetmezdi. Inni Nur Muhammed ağa, sosial ulgamlarda edilýän çykyşlardan ýa-da ýurdun içinden berilýän habarlardan görnüşine göre adamlaryň arasynda hökümetden nägilelik ýyl-ýyldan ösýär. Olar käbir da sosial ulgamlarda gaty erwet çykyş edýärler şu ýurdun hökümet ýolbaşçylaryna garşy. Sizin pikiriňizçe Serdar Berdimuhammedow şu aýdylýan zatlardan, diýilýän zatlardan uğralyp, olarky ýalňyşlyklary belli bir derejede boyun alyp tankytlap bilermi? Ya da boyun alman, hisada etman, şu paýta plany hakyny dymyşýaly, emele gelen agyr ýagdaýdan netije çykaryp ölçe bir çykalga gözläp bilermi? Onu şeýle okuyup barmy ýa-da ýaş prezident bu meseledäki dünýä tejribelerinden uğralmaga okuyuplu dälmi? Sizin pikiriňizçe şu arada öňünden käbir netijeleri aýdyp bolarmy? Siz özüňiz umyt edýäňizmi şeýle netijelerin boljagyny? Hakykatdan Serdar burada istetjek bolsa, onun öňkülençde arasyny kesmeli. Ýöne edebilmez ol. Ýa-ni aýdyp geçdim, Kakasynyň täsiri gaty ýokary. Şoň üçin eddir şu mahal bir zat etjek bolaýanda ýa käbir ýerde şolar ýandy geçer. Belki-de böyle koşak kişiler bir zatlar eden var. Ýöne umumy üstüşkeri edilmez diýip pikir etýär. Sizin pikiriňizçe bu nägilelikleriň güýçlenmegine, nähilem bolsa nägilelikleriň güýçlenmegine alyp gelip bilermi? Şuňky siýasaty Serdar bolsun, atasy bolsun, üstüçek bolmasalar, ýagdaý gitdigiçe agyrlaşdy. Halkam gitdigiçe hemme zada düşünüp eýem aňysyna ýetdi. Ýöne çözümüň bir şeýeri var. Ýoga maýdyk geçdim. Bir çyýyň ýaly değişip ahyry ýarlya ve halkyň ýagdaýy şoňa barar. Ýöne edil şuň ýertir diýmek kyn bolýan, ony hiç kim ertir kulny görülmeýär. Ýöne soňy ahyry bir diýen siýasaty üstütmeseler, ýüzni halky tarap öwürmeseler, şoňa hökman baraýmaly. O tarihte eýleki döwletlerde de görnüp dur. Ýa-ni diktator rejimi, totalitar rejimi, ömri ahyr soňy gutorýa, 30 ýyl bolsun, 40 ýyl bolsun, ýöne gutorýa. Gutorýandan bir topar döwletlerde görüp. Nur Muhammed ağa, söhbetdaşlyga gatnaşyp beren gurrunňyz üçin köp sag bolun. Bolýa sag bolun.
Hormatly dinleyijiler, eýsem Türkmenistanyň owatçylygyny nemele gelen ýagdaý bardy. Sizde nähili pikirler, garaýşlar bar? Bize ýazyň, telefon edin. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Gepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmagy, öz pikirlerinizi komment, tesir görnüşinde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň solkunlaryndan aýrylmaň.